Bismillahirrahmanirrahim. Özü de gelenden sonra fakat 40 gün yerin yüzünde gezecek. 40 gün. Yöne Huday Taala muňa beren bir näçe istidraşlary evvelki gelen güni aynahu bir ýyl ýaly uzak boljak dipdir. İkilenji güni bir ay ýaly uzak boljak. Üçlenji güni bir hefte ýaly boljak. Dörtlenji günden meýlek bärki gülle ýalyk atdy gülle boljak dipdir. Hulasa 40 gün dünýäň ýüzünde gezjek dipdir. Oham Huday Taala muňa beren bir istidraşlary, gudraty ki Huday dip ýani orta çyksak bir gudrat kökezmeli bolýar-da. Oňa ýani istidraş diýerler. Kafir adamlar bir geň zatlar etse. Aynahu Fir'aun, Nimrud özlerini Huday diýip geçipdirler. Bir näçe geň gudratlary barmyşdyk olanda. Bir sa heýwara çalasım oba şäher be şäherleri aýlansy. Hemme ýerik ýetjek. Deccalyň aslan barmazak ýeri boljak diýer. İnnehu la yabqa şey'un minel ardı illa wati'ahu wa zahara alayhi illa Mekke vel Medine. Barmazak ýeri boljak diýer Deccalyň diýipdir Peýgamberimiz. Fakat Mekke bilen Medine'ge barıp bilmez diýipdir. La pereşteli öwünde duwulla barjak bolsa elçekde Deccaly. Fakat Mekke Medine barıp biljekde. Başka yer yüzüne aylan çyksak kalmazak yer ýok diýipdir. Deccal dünýä inse goşun ýygylsa izi hentde bolar, öwi ors çykar diýär. Şu orsla Ermeniler öwünden çykyp istiqbal etsekler. Bismillah. Ondan sonra Brainni heýwara hareketi seri şu ýylyň ötüşi ýalyk ötüp barýa, oba şäher be şäher. İkilenji edýäni işte Huday Taala şunu diýäni bendelerini imtihan etmek üçin elbetde şu Deccale beren gudratlaryndan yer, göň, ot, bağ, hatta gün, ay, ýagyn hemme zat Deccal'ın ihtiýaryna boljak, desturunyň eteginde boljak. Näme buyruq etse, oly baýat şoňa görä gymylamaly bolmaly. Hatta Deccal gelmäke 3 ýyllap heýwara horlyk, heýwara açlyk diýeni dünýäň ýüzüne geljek diýär. Hiç bir ot ýok berjek däl. Asıl iyi biçmäne bu arfa buğday berdi dursun. Arfa buğdayın otu var, hasyly. Hatta şunu ýemäge de boljak däl ya. Zır hoşk sali bolup, zır ýemäge zat bolmany merdüme bir açlyk geljek. Om sahabeler sorapdyrlar, ya Rasulullah, o zaman zır ot da bolmasa näme ýemelipdirler? Peýgamberimiz aýdypdyr, Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber, la ilahe illallah. Şu zamanı her kim şu kelimatları aýtsa, garny doýjak diýipdir. Şu kelimatlaryň özi, şu tesbihle şoňa tagziye boljak diýipdir. Şonu aýdyp da tagziye etjekler, başga iýmäge zat ýok diýipdir. Rawahu Ibn Majah we Ibn Huzayma wal Hakim. Ben ibaretler okuýmaýyn, hemmejiniň mawratda dogry senetli Peýgamberimiziň mübarek hadisleri bar. Ohum Deccal şu gudraty bilen etjegi işi näme? İnnehay hoşk sali, koyun, malgara, zır hor olup, emcekleri süýsiz olup, şeydik gezip gören zamanında Deccal ovalara aylanacak. Bir ova varacak. Ey adamla, siz gelin men Hudaýdygymy boýnalyn, men sizin Hudaýyňyz. Ohum görün göňden näzire ýagyn ýagyp, ýerler näzire ýaşalmana durjak. Maňa faqat Hudaý diýip boýnalyn diýip aýtsak diýär ewde. Ohum zeyifil iman adamla, ey Deccal, ey Hudaýymyz, bize bir ýagyn ber, ot goýbersin diýip Deccalyn islemäge durjaklar. Ohum Deccal göňe buyurjak, ey göň, ýagynyň bolsa ýagdyr şolawa diýjek. Ýagyn ýagmagy durjak. Ey yer, näme otyň sakla otyň göwürt diýjek. Otlaň özi, dereleň özi, şo owaň döwregi ýaşyllap ýany ot bardy çykmagy durjak. Ohum malgara
bir adyzyk idi basym femrip emjegine süýt dolup da bolçuluk boljak diýär. Ay Deccal Hudaýmyşdyk diýipdäni, şoň Hudaýlygyny boýun aljaklar diýär. Bir näçe obaly. Amma bir näçe imany gawy adamlar Qur'anyň we peýgamberimiziň mübarek sözlerini zol eşitipdäni, min hile we hokkadygyny bilip düşünüp ýören adamlar Deccalyň o hokkasyny allanmany, men Hudaýdygym boýun alyň, olawa ýaly sizi de bolçuluk bereýin diýende, olawa zır boýun almany açlykda ölse öleli, amma ýegany Hudaýdan başgaga maňlaýymyz ýerde goýmaýlypdy imanyny gaýym durupdy, Deccalyň o hile hokkasyny allanjak diýär. Hom Deccal hay ýygyna düşüp ýören nokerleri bilen owadan çykyp gitjekler, dağlara işaret etjek, gelin diýjek, dağlardan ýarlyp däni ulukon sahra ýaly gyzyllar, sahra ýaly kümüşler, şu owada näme hazine bolsa, Deccalyň ýygyna düşüp gidiberjekler ýöne. Yani gidenden soňlamda adamlary şoň gudrata bamış Hudaýda bolsa bolamal diýdirjek bolup, lep dağlardan, ýerlerden näme mädelle bolsa owadan alyp gitjek diýär. Yine bir gudraty Deccalyň, Deccal şayatinleri zıllardan da kömek aljak. Elbette zıllar ve şeytanlar teleka adamlara kömekçi olacak da her bir zamanla. Şu zamanın cadugörlerine, duaçılarına, bidirekdäni dua ýazýanlaryna hyzmatkar bolup ýörüşler ýaly, Deccalyň da hyzmatkary boljaklar. Hom ola bilen etjek işi näme? Owa aýlanyp ýa-da, ey siz näme dip men Hudaýdygyma boýun almaýaňyz diýjek. Eger siziň ene ataňyz ýani şu mahal diýrelik gelse, o da aýtsa şu Hudaý diýse boýun alarmyňyz diýjek. Ola aýtjaklar sen ene atamyz diýreldip biljekmege. Onu diýreldeýin, görüň ene ataňyz näme diýe. Ene ataňyzdan eşläňiz da diýjek. Hom şondan ene atasynyň kabryna baryp, ey falanynyň dädesi nänesi turun gelbärik diýjek. Hom şeytan kabrdan şoň ene atasy şeklinde bolup da turjaklar. Aýny hu öz enesi atasy hom ýanky adamyň daşyndan aýlanyp, ey oglum, ey balam, sen näçe Hudaýa inanman gedip ýaň? Biz kabryňa teginde näme etjegimiz bilmän otýuz. Senki wagtyňma inannaşyňa diýip gelip däni haýyş çekip iltimas edip ýanky oglany Deccaly Hudaý diýdirdip de kafir etjekler. Amma ola asl ene atasy däl ha. Fakat şeytan eken atasynyň formasynda bolupdyr. Deccalyň hyzmatkarlary ola. Amma zayıfil iman adam bu Hudaý meniň ene atamy diýreldi. Ene atam maňa şey diýenden soňra men näme dip ýok diýenip Deccalyň ýygyna düşýän adamlar boljak diýär. Yine bir Deccalyň Hudaý Taala ahir zaman bendelerini imtihan edip sinawa salmak üçin beren gudratlary we istidraşlary inne min fitnatihi enne ma'ahu cenneten ve nara fenaruhu cennetun ve cennetuhu narun femen ubtuliye binarihi فليستغيث بالله وليقرأ فواتح الكهف رواه ابن ماجه والترمذي والحاكم. Peygamberimiz aýdypdyr, şoň istidraşlaryň ýene birsi Deccalyň cenneti bilen cehennemi boljak. Sağ gapdalyna cehennem, sol gapdalyna cenneti götürüp ýa. Amma Peygamberimiz aýdypdyr, alynman kezzaba diýipdir. Cehennem diýip saklap ýöreni asl cennetdir diýipdir. Cennet diýip ýanyna götürüp ýöreni cehennem şodur diýipdir. Sizin gözüňize berekis kökü diýendir diýipdir. O kezzaba alynmaň diýipdir. Ya bir näçe riwayetlerde Deccalyň däni bir gapdalyna sowuk suw badiýe, bir gapdalyna da ot badiýe. Peygamberimiz aýdypdyr, "Fenaruhu ma'un baridun we ma'hu narun." Rawahu Şeyhan el-Lu'lu vel-Mercan. Ot dip götürüp ýören sowjak suwdur, amma suw dip içirýäni otdur diýipdir Peygamberimiz.
alınman, size beraks etýändir, beraks koku diýändir zatlar dipdir. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر و کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.